Esenlikler yurttaşlar. Murat Bey hoş geldin. Esenlikler Aziz Bey. Hoş gördük. Yine adı var özü yok. Üründeşliğimizde eğitim sistemasını ele almakçı. Hı hı. Eğitim sisteması nemedir? Ne için gerekli? Vezifeleri şunlar hakkında fikir alışalım. Bolar. Onda eğitim sisteması var mı Türkmenistan'da? Hı hı. Hı Birinci hı. sonra şu soru üstünde fikir yürütelim. Gaty yerlikli soru. Onda istesen geçenki ýaly saglyk sistemasyny ele alanymyz ýaly. Bunda da esasy seredilmeli nokatlara bir göz aýlaly. Göz aýlamasaň biziň owamyz, siziň owamyz urar diýelen gülkili ýere getirip bilýärler-de. Şoň üçin ölçek nemelerine nokatlaryna ilki bilen özara demedeli. Şoňa görä ilerläli. Olar sistematik bir şekilde diýen Hı de. hı. Onda birinci eğitim sistemasının vezifeleri şolar hakkında ne edelim? Yani eğitim sisteması ne için gerekli? Ya da eğitim diýende näme gözüne gelmeli? Şolar hakkında görün edelim. Bolar. Eğitim diýende men ilki bilen öz pikirimi aýdaýyn. Ondan Hı hı. soň wezipelerine geçip bileriz. Mysal üçin bir döwlet özüni demokratik bir döwlet diýip ılan eden bolsa, demokratik bir ýurt diýip ılan eden bolsa, demos diýmek bilişimiz ýaly halk, kratos güýç ýa-da ýönetmek diýmek manynda. Ýani güýç halkda bolmalydyr. Her bir vatandaş diýmek güýç halkda bolýan bolsa, her bir vatandaş hem bilgili hem bilimli bolmaly. Dogrymy? Ýani Ha, Bilimin önemi şu taýda eýem uly nemede görünýär-de. esası ornu var diýen Hmm. birinci. Hawa ne şuna meňde şimdi menem dogrudan temaga girip gidelim. Bireysel gelişim, öz farkındalyk ya da merak duygusu diýen ýaly duygular olmalı da aslında. Hmm. Hmm. Adam bireysel gelişim boldy. Men bunlar türkçeýden türkmençesine häzir açyklar Hmm. elbette. Hmm. Dogry garşy manysy ýok. Ilki bilen adam özünün farkında bolmaly, özüni tanamasy gerekli de. Hmm. O empatiýa gurup bilmesi gerekli. Başkalarının yerine özüni goýup bilmesi gerekli. O eleştirel düşünüp bilmesi gerekli, pikirlenip bilmesi. Hani her bir aýdylan zada inanmak däl, yani bir yerden eşten bilgisini başka bir yerden hem doğrulap yani şeyle fikir etmeli de her bir aydınlanı inansan görüp görürsün o Türkmenistan'da. O, Eleştirmek gaty wajyp. Yani eleştirmek sözü elemek sözü bilen neme de kökdeş. Elep, elekten geçirmek. Yani gerekli bilgileri almak, gereksiz zatlarını bir elep atmak diýmek de eleştirmek. Eleştirel düşünce de şoň ýaly köp düşünceleri neme dip elekten geçirmek gerek. Hemme zada inanmazlyk gerek dogrudan. o. Onun başka da merak duygusu vardır. Yani bir Hmm. zada merak salmak. Bunun işleyişinin arka planını neme etmek. Näle işleýär diýip. Kızıklanmak diyelim de doğru manysy bolýan bilem ok. Hmm. Umuman bu adamda bolmaly bir häsiýetler diýin. Bular diňe eğitimin üstü bilen bolýar da. Hmm. Elbette maşgalada da öğrenilýändir ýöne eğitimde sistematik bir şekilde ele alınýar bunlar. Hmm. Yani okul jaylaryna gidip, okullara gidip näme üçin okaýaly? İşte şu nemeleri, becerileri kazanıp bilmek üçin. Hmm. Bunların farkında bolmak üçin de. Yani potansialını ortaya çıkarmak için. Ova Hmm. özünü ortaya çıkarıp bilmesi üçin gerekli. Ova. Bunun bilen hatarda mesele çözme, çılşırımlı meseleleri çözme ukybydan bolmaly. Dogrymy? Mysal üçin diňe bir algebra, geometriýa sapaklaryna gözüňde tutman beýleki nemelerde de eýem durmuşunda öňünde bir problema çykar. Mesele çılşyrymly mesele çykar. Şolary çözmeň usullaryny öwrenmek, ýani öwretmek daha dogrusu. Şol ukyby gazandyrmak önemli şahslarda. Ova. Bunu öğrenmeli. Şol bir wagtyň özünde insan kaynakları gelişimi diýerse, yani
Yani bunu becerip bilen adamlara da ihtiyacımız var. Bunları nerede elde hı. etmeli? Yani senin okuçun diyelim bizim dilimizde okuçunun bilimli olması için e, muallim değil yani bizde öğretmenin kaliteli bilim derecesi yüksek lisans hatta yani ösen yurtlarda senin Finlandiya'da yani eğitimde birinci dip kasaplanan yurdu muallim öğretmen seçenlerde yüksek lisanslı öğretmenler seçiliyor da. Hani şart hiç yüksek lisans olması. Muman Aydanımızda senin eğitim sisteminde bir eğitim verip bilmek için eğitimli bir muallimlerin, öğretmenlerin olması gerekli. Hmm. Diňe bir şu taýda sözüňi bölýändirim welin. Diňe bir muallimlaryň däl. Bütün tutuş ýurdun içinde gerekli adam çeşmelerini, adam resurslaryny taýarlap ýetişdirmek borcu var öňünde. Şoňa bir wezipesi var da, wezipesi diýen ýöne aslında borcu vardır sebäbi. Tutuş ýurdu dolandyrmak üçin bir adamlara ihtiyacı var. Ekonomikasynyň tut siýasatyna çenli beýleki nemelerde inženýerler, doktorlar, lukmanlar we şoňa meňzeş ýerlerde hemme ýerde adam resursy gerekdir. Diňe bir bilim bermek üçin de beýleki ýerlerde adam resursyny taýarlamak borçlary bardyr. Ondan başka da sosyalizasyon var. Hmm. Yani sosyal cemiyeti tayarlamak. Hmm. Awa şu nemäňde aýdyp bilersiň häzirki nemede aýdyp geçipdiň. Adam bir sosial bir canlıdır. Yani bu näme diýmek? Bir adam toplumyň içindäki ýöreýän bir canlıdır. Ýeke özü bir ýere çetleşip neme edip bilmeýär. İzolasiýada galyp bilmeýär. Hökman bir toplum bilen ara baglanyşyk içinde bolmaly. Bilim sistemasynyň hem şuňa bir nemesi bar, borcu var. Her bir şahsy, her bir bireyi topluma taýarlamak. Yani cemiyete taýarlamak, ýaly bir funksiyasy bar. O taýda nähil nemeler bolup biler? Topluma, cemiyete nähil taýarlap bilerler? Olara umumy nemeler bolup biler? Umumy gymmatlyklary o yerleşdirip bilerler. Kulturany, ondan soň umumy ahlak kadalaryny yerleşdirip bilerler. Sebäbi bir toplumda ahlak kadalary bardyr. Cemiyetden cemiyete ütkep bilýändir. Şolara laýyk ahlak kadalaryny yerleşdirmek. Her bir bireye. Ondan soň onuň daşynda da ýene watandaşlyk bilincini artdyrmak. Her bir şahsda yani watandaşlyk bilincini ornaşdyrmasy gerekli. Hova indi adam özüne geliştirmeli diýdik. Ama eğitimde sistematik bir şekilde olması gerekliğini aýdyp geçdik. Indi altyapı ya da kurallar diýeň yani okuw jaýlar, mektepler, üniversitetler olar hakynda pikir ýöredelim. Hmm. Türkmenistan'da okuw jaýlary barmy? Bar. Üniversitetlerine ady bar, ýöne özü ýok. O taýda çäreden çäre gatnadylýar. Bunu indi gizleyen bir zat dermi diýen hemme kim bilýär. Gal verse de şunam goşoýun. Türkmenistan'da ya da başka Rusya var, Belarusya ýani yurtlara gidip okap diplom alýarlar. O alan diplomlarım elinde velin. Yine de Rusya'ya gidip şu diplom alan uğru boyunca, hüner boyunca işlemeýärler. Guruluş işleri Garazahmet'te işleýärler ya da Türkiye'ye gelip yeniden gara işte işleýärler de. Bu da katı önemli. Aydılması gerekli bir neme. Pikirlenmesi gerekli bir mesele. Bolýan muny pikirleners ýöne biz bu taýda näme diýipdik? Bilim sistemasy barmy soragyna jogap bermek üçin punktlara ölçäp bilinjek punktlaryna sanap geçecekdik. Şol nemelerine geldiginde bilim sistemasyndaky wezipelerini ýetirip bermek üçin kurallary bar diýdik. Şowa. Kurallarnyň biri hem altyapy. Şu altyapy diýilende
Zat bilen analogiya getirmek isleýände saglyk sistemasy bilen. Saglyk sistemasynda adamlar saglyk hyzmaty alýan bolsa, bilim sistemasynda, eğitim sistemasynda adamlar bilim alýandyr. Ýöne şo bilim alýan nokatlaram bolmalydyr, dogrymy? Edil saglykda hyzmat, saglyk hyzmatlary alýan nokatlar bolýan ýaly. Bilimde de bilim alýan nokatlary bolmalydyr. Bulara näme edip bileriz? Çağalar bagyny mysal getirip bileriz. Ondan soň mektepler. Ondan soň universitetler. Ýa-da bolmasa araşdyrma yapylýan laboratoriýalar diýileli. Şoňa ýaly bir altyapylar bolmaly. Ölçäp bilmesi üçin. Okuw jaýlary diýende. Okuw jaýlarynyň bolmasy gerekli. Şol bir wagtyň özünde de okuw jaýlaryň mesela yurt içinde şäherdäki bilen owadaky bu saglyk sistemasynda aýdyp geçdik ha. Hastanalaryň halka hyzmaty her ýerde deň bolmaly. Edil şonda aýdyşymyz ýaly, şonda boluşýaly. Eğitim sistemalarym owa ýerindäki bilen şäher ýerindäki bir bolmaly. Hyzmat berýän derejesi. Ondan başga da pedagogika müfredaty diýip aýdylýar. O hakda aýdyp geçelim. Yani bir uğur bolmaly da, yani biz kelläňe görä bir bilim berilmeýär, bir düzgün tertibi bolmaly diýjek bolýan. Indi ilki bilene bunun nemesi bolmaly? Altyapysy bolmaly diýdik. Bolýa. Bu altyapysy bar diýip hasapladyk. Ýöne bu okuw jaýlarynyň içinde nämeler öwredilýär? Şuňa türkçedäki ady müfredat diýilýär. Okuw mailnamasy diýen başga zat diýin. Ýöne şu müfredat kim tarapyndan taýýarlanýar? Mysal üçin döwlet diýdik, özüniň bir ugry bar. Döwletiniň dowamlılıgy üçin bir ugry alýar, dogrymy? Şol ugurlar esasında da özüniň gelecek nesillerini taýýarlamaly, özüne adam resurslaryny taýýarlamaly. Şol adam resurslaryny taýýarlamak üçin hem özüne bir ýol çizmeli. Ýol çizilende kelläge görä kellesine geldi, şu zada öwredin, kellesine geldi, bu zada öwredin diýilen hiçkili karary öz başda hiç kim alyp bilmez. Bu bir. Ondan soň nähili edilmeli diýilende işinde ökde adamlara bir ýere jemlerler. Mysal üçin kim bular jemleýär diýsek, bilim ministrligi diýeli. Bilim ministrligi bilýän adamlary daşda öregine toplar, şolar bilen maslahat geçirerler. Döwletimiziň şuň ýaly bir ugry bar. Şol ugra gawat gelýän nesilleri yetişdirmek üçin näme etmeli, nireden başlamaly diýip şoň ýaly özara maslahatlar geçirerler. Şoň ýaly her budakda özüniň bilim derejesine göre saygın adamları daşda öregine toplap şoň ýaly ädimlerini sanarlar. Şonun esasında hem müfredat, okuw maksatnamalary, ýene nämeleri şolar döredilip bilýär. Ondan soň bu bir okuw mailnamalary döredildi diýeli. Okuw mailnamalary gelecekki 10 ýylyň nemesi bilen perspektiwasyna göz öňünde tutup şu zatlary taýýarlanyldy. Ýöne bu bilgini indi okuwçulara, bilim alýan adamlara aktarylmasy gerek diýilýär. Şoňa geçirilmesi gerek bilim almak isleýän adamlara. Muňa da bu tarapynda pedagogika girýär. Pedagogika diýilene şol bilimi berýän adamlaryň, berýän kadrlaryň özüne nähili alyp barmalydygyny, şol bilgini nähili karşı tarapa geçirmelidigine şo zadyň metodologiýasy işlenip düzenlenýär. Sapaklaryna, derslerine, bilgilerine karşı tarafa aktarar. Şuň ýaly ölçäp bilinär ýaly bölekleri bölüp bilýäs. Ulan näme diýende diktatorlukdaky ýaly bir kelleden näme dil ýönetilmeli däl. Yani bir merkezden ýönetilmeli däl. Ýöne dürlü pikirler bir araya gelip bir istikamet oluşturulması gerekli. Yani bir tarap biz şu yıllar arasında haýsy mailnamalar, yani işin metodologiýasy diýip aýdyp geçdiň, yani mailnamasyny düzmeli. Gal verse de ösen yurtlarda nähilek, bizde nähilek. Näden de gowy bolýar, haýsylaryny almaly, haýsylaryny almaly diýýär ýaly pikir felsefesini ýöredip içinden iň gowy mailnamany, iň gowy müfredaty seçmeli, saýlamaly we
nemetmeli, durmuşa geçirmeli de. Edil özü. Ova. Yine de bir aydılmalı zat var. Adam resursların şertleri. Yani Moğolluyumların geçen sağlık nemesine misal veririz de Hmm. e, adamlar sisteması düzgün olmalı da yani. Gece işleyeni var, gündüz işleyeni var. Onun aylık günlük nemeleri var, meseleleri var. Ya da öy meseleleri vardır. Mesela o yurttan başka neme. Öy meseleleri vardır. O şehirden bu şehire göçen vaktin yine de şol konforu, öy nemesini, konforunu şu yanında alıp git bilme şekli. Yani şartların döredilmesi umuman aydınımızda. Bunlar Aba. hakkında fikir alışalım. Hı hı hı. Kalverse teknolojiyaları var, internet var. İnternetin ve aytmana gerek yok mu zaten yurdun islendik künceginde de internetin tezligi bir olmalı. Aba. Ol bir tartışılması neme yapık bir gurum. O döredilmesi gerekli şertler katı neme möhüm tayda. Sebäbi bir adam özünü ilk bilene özünü geliştirýär. Şoňa pedagog bolmak üçin ilk bilen özüne gowy neme ýatyrym ýapýar, özüni geliştirýär. Hyzmat bermäge laýyk görülen adamlar hyzmat bermäge başlaýar. Ýöne bu hyzmatyň garşylygy bolmaly. Bir garşylyk berilmeli şu edilen hyzmata. Yani bilim bermegi bir hyzmatdyr. Şol hyzmata da adam şeklinde karşılığı berilmelidir. Yani ona laýyk şertler hem döredilmelidir. Nähili şertler bolup biler? Häzir senem sanak geçen ýaly. Mysal üçin bir adam bir şäherde nemetdi, dowuldy, bilim aldy, özüni geliştirdi. Ýöne beýleki şäherlerde ýa-da beýleki çet illerde şonuň hyzmatlary gerek boldy diýeli. Pedagog gerek boldy. Şo taýa çağıryldy, şo taýda iş bar. O taýda soň barandan soň özüniň komfortuny şo taýda da gurnap bilermi? Komfort derejesinde ýaşap bilermi şo taýda? Ondan soň beren hyzmatyna gerekli garşylygyny alyp bilermi? Pul meçberinde aýdaly bunda, gönüle aýdaly. Owa dogry aýtdyň. Taýda diňe bir senariýalar köpeldip biler. Diňe bir moğollym gerek boldy şäherede. O moğollym başga bir şähere gidip ýaşama isleýän bolup biler. Bu manaýdanymyzda bu şertler yani ansat bolmaly, yeňil bolmasy gerekli. Yani kıyınçılıklarda yeňil bolmasy gerekli de. Nova şu ähli zatlar jemläp alanda bir eýitim sistemasy arkaly her bir watandaşyň şahsy ösüşi üçin şertler döreder. Adam resurslaryny östürer. Şahslary jemgyýete taýýarlar we olara umumy gymmatlyklary, ahlak düzgünlerini we watandaşlyk düşünjelerini oraşdyrar. Diými? Ondan soň näme üçin bunu edýär? Sebäbi bir eýitim ýurdun ekonomikasyna düýpli täsir edip bilýändir. Näle edip bilýär? Mysal üçin bir bilim hünär başarnyklarynyň ösüşine goşant goşýar. Dogrymy? Bilimli adam özüniň hünärini artdyrar. Ondan soň zähmet bazaryna we ýokary hilli iş güýjüne goşan bolýar. Adamlary bilimli edip ýetişdirýän, olar özüne kär hünär gazanýar. Şonluk bilen hem ýokary hilli iş güýjü döreýär bir döwletde. Bulam näme diýmek? Ekonomist bolup ýetişer, inженер bolup ýetişer, ýa bolmasa lukman, alym bolup ýetişer. Ýöne şu ýetişen kadrlar döwletiň bähbidine işlejek kadrlar bolup biler. Şol ýetişdiren kadrlar ham milli ösüşe ýol açýar. Şol bir wagtyň özünde hem ýurduna peýdaly kadrlar bolup ýetişýär, hem öz ýaşaýyş düzgünleri, ýaşaýyş tertipleri neme diýär, kämilleşýär de. Gowy ýaşaýar diýelim. O el yeterli. Owa şuňa meňzeş täsirleri üstünde azyrak neme dip pikir paýlaşyp bilersiz. Netijeler diýilende şu zat aklyma gelýär meniň. Sende şoňa pikir döreýärmi ýokmy bilem ýok. Ýöne edilmende de şoňa pikirler döreýär. Geçen nemede owa şu geçen çykyşlarda da şu temada da ortağa çykypdy da şu mesele howpsuzlyk temasynda. Howpsuzlygyň üpçün edýän neme guruluşlar bardyr, dogrymy? Ýöne bu guruluşlar öz-özünden kellesine gelen zat edýän däldir. Şolara bilgi berýän bir nemeler aýratyn guramalar bolmalydyr, dogrymy? Harby institutlar diýdi, başga zatlar diýdi. Şolaryň seniň ösmedik bolsa, netijede sen
eskerlerine paxtada uğradırsın. Ondan soň başga bir ýeriniň ýetimçiligine de uğradyp bilersiň. Näme üçin uğradyp bilersiň? Sebäbi halkyň howpsuzlygyny maksat edinmezsiň. Näme üçin edinmezsiň? Sebäbi sen onuň aly bir bilgi almadyň, bilim almadyň. Bilim almadyk bolsa onda serkerdiler öz eskerlerine islendik zadyny ettirip bilerler. Halkyň howpsuzlygyndan başga hemme zady ettirip bilerler. Ýa-da bolmasa beýleki nemelere ele alsak, polisiýa guruluşlary şoň ýaly bilim almadyk bolsa, tertip düzgün nädip saklamalydygyny bilgisine, bilimini almadyk bolsa, öz watandaşlaryna garşy hereket ediben bilýändir. Şu taýdaky bilimiň, eýitimiň önemi as agyr ýüze çykýar. Şu taýdaky alan bilimi, bilgisi, eýitimi eýem öz halkyna garşy işlemäge ruhsat berýär diýsemmi? Nähil diýip düşündirjegim, men bilemem häzir bu taýda. Ýöne aýtjak bolýanym, şu taýdaky eýitimsizlik eýem bütün halka täsir edýär. Ay ol bilimini almandyr, onuň işi diýilen bir mesele de galmaz. Eýem tutuş millete täsir edýär. Dogrymy? Ama taýda bak, eğitimin önemini düşünmemiz gerekli. Yani katı, çungur bir neme eğitim diýende, yani bilmedim, biz şu an yüzley bir azajyk ýerine aýdyp geçtik de katı aýdylmaly ýerleri katı kändir bu meselenin. Yani harby institutlar diýip aýdyp geçdim de. Diňe harbyda däl, sağlykda da ýurdun dürli künjeklerinde ýa-da dürli institutlarynda esasy rol oýnaýan eğitimdir. Yani bir ýurdun nähilek össenligini eğitimle seredip keskitlep bolýar-da. Eğitime nähilek ösen bolsa şol ýurdan ösendir ýa-da ösmekde ilerleýändir diýip anemedip bilýäs, çaklap bilýäs öňünden. Hakyky. Ine şoňa mysal edip men ýene bir zat getirip biljek saňa. Ne eğitim sistemasyna ýatyrym ýapmaýan bir neme özüne gerekli ýokary hilli iş güýjüni taýýarlap bilmeýändir. İş güýjü diýilende bir hammal zatlar gözüňize gelmesin. Şu siýasatçyňyza çenli hemmesine hem şu eğitim sistemasy karar berýändir. Karar beren mehanizm bozulan wagty siziň haýryňyza işlejek hiç zat kalmaýar. Mysal üçin şu zada serediň. Mysal üçin parlamentde serediň. Parlamentda yetişen adamlar barmy ýa-da beýleki adamlar oturýarmy, otaýda başga adamlar oturýarmy? Yetişen adamlar bolan bolsa-da eğitime maýa goýum ederler-de, ýatyrym ýaparlar-da. Eğitime ýapmadyklary üçin şoň ýaly bilgisiz adamlar yetiştirdi. Bilgisiz edip yetiştiren adamları hem tutuş döwleti ýykyp barýar. Näme üçin? Sebäbi parlamentda eýem karar bermeli adamlar bar. Näme karar bermeli? Nire ýatyrym ýapmaly, nire koşon koşmaly, nireni östürmeli. Şu zatlara karar berýän adamlar şol eğitim sistemasynyň içinden çıkanlar adamlar. Eğitim sistemasynyň çıkan adamlar näme karar berýärler? Eğitime ýatyrym ýapmalymy ýokmy? Şoňa karar berýärler. Howpsuzlyga ýatyrym ýapmalymy? Şoňa karar berýärler. Saglyga ýatyrym ýapmalymy? Şoňa karar berýärler. Indi her kim öz gezeginde neme dip biler-de. Her kim öz işleýän wezipesinde yeterli derejede aýlyk alyp bilýärmi? Mysal üçin lukmanlar yeterli derejede aýlyk alyp bilýärlermi ýa-da başga ýerden pul çeşmesi gözleýärlermi? Muallimler özüne yeterli derejede, özüni adam şeklinde ýaşadyp bilmek üçin yeterli derejede aýlyk alýarlarmy ýa-da alan oklarmy? Her kim öz ýagdaýyndan ýola çykyp şu zada göz ýetirip biler-de. Aýtjak bolýanym. Yani yatırım yapmalı diye aýtdym ben eğitime. Şimdi hazine yok ortada. Hazine yok olsa nälik eğitimle yatırım yapıp bolar. Hakyky onu gözden kaçırıptırın. Diýmek, şu zatlara yatırım yapılmayan bolsa hazine doğulu ortadan ayrılan. Hazine yok. Bularım neme diýär bize? Suwud edýär. İlki bilen şu eğitim sistemasyna doğulu çökerden ýagdaýynda ýurdu çökerjek
adamlary yetiştirip bilýän eken-de. Öz-özüne çökerdip biljek adamlary yetişdirýän eken. Şu günkü bolşumuz ýalyk ýa-da 30 ýyldan dowam edip gelýän ýagdaýy seretsekmi? Owa, owa. Ha. Umuman hazyna bolsa, yani hazyna bolmasa eğitim bolanok. Eğitim bolmasa da herki nemeler var. Howpsuzlyk, sağlyk meselesi ve başka da kän adyny aýtmadığımız guruluşlar, institutlar bolmaýan. Biz o yüzden biz onun için adı vardı özü yok diýip adlandyrýarys da. Hakykatdanam. Ady barda özü ýok, guruluşlaryň sany sajagy ýok. Gözden gaçyranlarymyz bolsa kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Şonuň üstünde de görüňdeşlik ederiz. Owa başka da goşmak istediğiniz pikirleriniz varsa goşun, çekinme. Onda sağ olun, jemlälim ustaýda. O Azizbek çağıran üçin sana da Taňry ýalkasyn. Sağ ol sen de geleniň üçin. Oğuz ile aman olsun.